Bu roza Kadir Allah bize inayet etmiş. Gabr içinde bize bardır bu roza. Küllü günälere kefaret etmiş. Sırat üzere medetkärdir bu roza. Tut gulmuny, tut ihlasın bilen. Dowzak içre kül azapdan ýugula. Kabul et sedekat salawatyň bile. Owwal qyn roýlarda yardır bu roza. Hem hoşturat zıva bolup törüňe, perwa kılar mümin gulun görüne, delalat eýleyip ahir kärine, ayşi eşret hem rahatdır bu roza. Eger bersen roza pitre edasın, mahşerde görersen rahat sayasın. Terk eylesen tutawur gül kazasın, behişt içre murguzardır bu roza. Par deyledi bize Kadiri Cebbar, kim terk etse bolar bindu betkär, ataş dowdaha bolar giriftar, efgaly huplara yardır bu roza. Adam oğlu gapyl olma, tutawar, towa eýläp yaman ýollan gaýdawar, tä ölünçän hak gullugyny edewer, tutanlarga köp rahatdyr bu roza. Magtym uly, terk eyleme edasın, terk eylesen tutawar gül kazasın, magnisyna yetip bilsen mazasın, ajap içre, ajap kärdir bu roza. Paş eder seni. İçki sırın aýtma, her bir namarda. Sırın ýyle ýaýyp paş eder seni. Ogry kezzap bilen obadoş bolma, malyňdan aýyryp aç eder seni. Samsam adam bilen oturma, turma. Zynhar namart bilen sen söhbet kurma. Qadırdan dostundan yüzün öwürme. Barsaň depesine täç eder seni. Bir goç ýigit näden ine ýar bolsa, jemalyny bir görmäge zar bolsa, aralykda bir şumrakyp bar bolsa, ýagşy dostun bilen öç eder seni. Sopulur ýaňylyp aýtmaz senani. Seher tursaň geçgey barça günäni. Aýtma bir gıýbat söz, etme zinany. Dowzakyň oduny duş eder seni. Magtym guly, ýyle ýaýdyň nesihat. Zynhar yaman bilen bolmagul ülpet. Huda berse sagadatly bir perzent, gargan çağında yaş eder seni.
kılgıl namazy. Adam ogly senin yüregiň dardyr. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Bu dünýä saýlanan bir gur hardyr. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Namazyny oku, göýe pir kimin. Aýlanyp dolanşyň algyr şiir kimin. Yalan şeýniň maly ötersil kimin. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Bu dünýäniň zowky iýmedir içme. Okul namazyň 5 wagtdan geçme. Her tamı bardyrar, hemden uçma. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Bu ýere tohumy seperiň bilgin. Allaha ten berip biterin bilgin. Yalançy 5 günnür öterin bilgin. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Mağtym ol senden jogap sorarlar. Munna berilenler onna alınar. Kıyamet mahşer gün köprü salınar. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Batty yaranlar. 4400 ýaşan Lukman Hekimiň başı garaguma batty yaranlar. Kerp bedewle agyr gürdüler üstemiň ajylçylygynyň tutdy yaranlar. Yusup'nyň arzuwy Yakup ýanyna, söýgüsi bagryna, derdi janyna. Kimin gadyr bardyr çarhyň ýanyna, Yusup'y gul edip satdy yaranlar. Elime hükmeden İskender Sultan, ajal tedbirine tapmady derman. Tağtyny yel çeken hükmü Süleyman, dünýäde galmady, öttü yaranlar. ...313 mursal galmady biri. Hani Asif, Süleymanyň weziri. Hani ol hak resul, hakyň öz şiiri. Gara yer hemmesin, yutdy yaranlar. Mağtym gule aýdyr, gapil oturmaň. Gylça jany uzyn gaýga batyrmaň. Yalançyny hasret bilen ötürmäň. Bir pasyl dewrandyr, öttü yaranlar. Nasatan. Göýe bu dünýäge geldiň, gelmediň. Kül ýygarsen, madam işiň nasatan. Şeriat ýolundan habar almadyň. Galar dogda hiçreläşiň nasatan. Temmäki diýip her işige ýortarsan, çala up 3 mysgallan tartarsan, bir süngürüp yan başyňa sürtersen, haram bolar üstü başyň nasatan. Namaza duranda üstüňe akar. Anyň üçin 1000 ýyl dogzakda yakar. Weýil diýen jaýda tütünüň çykar. Kawul bolmaz gözde ýaşyň nasatan. Ýagşy ýaman
edeni işin hak eder. Nasatanlar galampurun çak eder. Akar durur, üstü başın poh eder. Senden kaçar deni duşun nasatan. Gözünü yaşardıp mehrin gandırar. Gelse humar imanın yandırar. Tağam isen tabağın doldurur. Murdar olur içen aşın nasatan. Her adamı görsen gizlep kaçarsan. Burnundan dem gelmez ağzın açarsan. Keypi gelse oğul gıyızdan geçersen. Hayran olur o komşuyum nasatan. Kırkına baranda beynine çıkar. Bu şerin canını dogzokta yakar. Çakçanı o deylep burnuna dıkar. Zahminden döküler dişin nasatan. Mağtumuli ölenden son bilerler. Cinaza okumayı burnun dilerler. Sakar diyen caya seni salarlar. Nara döner için daşın nasatan. Oğlum azadim. Paşeyle sırrını saklama pınhan. Emma ki sözümden çıkmagıl oğlum. Günne 100 köy geler geçer bu başa. Ağırtma köңlümü yıkmagıl oğlum. Utanaldım, hırım paş eylemezdim. Paş ederin, haber alsan azadim. 100 köy gelir geçer her gün bu başa. İsteri var, sapar kılsak azadim. Cepa urma ödüm, çağır Mevlanı. Arzulama hani, begi sultanı. Besser bize oğul Tanrı bereni. Allırma köңlüňni, gitmegil oğlum. Gidenimiz yok, 6 bile, 5 bile. Teyran etsek, nice deň duş bile. Mer şoňda gamgyn köňlüm hoş bola. Köňül galkar, karar etmez azadim. Verdeşin yok, yaş sen, gidebilmersen. Şovur var, şovhun var, çıda bilmersen. Her işe baş koşup, edebilmersen. Gitmeklik ýagdaýyn etmegil oğlum. Kişi söylemeyen sırrı paş olmaz. Yavşıdan, yamandan anlan yaş olmaz. Şu evi vermesen, köňlüm hoş olmaz. Rayımız gaytarma, göyver azadim. Bizi beýleniçik terk edesin var. Bu yol bihudadır, bir gidesin var. Gel, gitmegil, sana köp terhosum var. Gaýgy, harajata, batmagil oğlum.
kalbıma giripdir İslam hevesi. Tengedir, dirhemdir, halkın tamafı. Köngülüm narav etme, kılma terhosi. Bir sapar iştir, göyver azadim. Kur'an okuyup gelgil, yağşı kelamdır. Bir rahımı vandır, din İslam'dır. Garakçıdır yollar, hayızdır, haramdır. Ölürmün, galarmın, gitmegil oğlum. Tinayın göreyün, bu nıkvalım. Yaşın, hoş tahet, gelip misalım. Kast edip canımga, yetse acalım. Bu yelde hem olsa, tapar azadim. Bilgeşleyin, ödün nire atarsen, niçik iştir, munu beyle tutarsen, digil ahir, kimin bilen gidersen, dem tartıp, her yana, bakmagıl, oğlum. Cülodarı bolmaz, yadırhan pirin, könül güç pervar, urar fakirin. Bugün 7 gündür, elhamd okuyrin, şad eyli köngülümü, göyver azadim. Azadı dir, bile, sapa süreli, eysem iyi vereli, sayınap göreli, amin di, tur oğlum, pata vereli, bir tanrı yar olsun sana, git oğlum. Matımlı aydar, kalmışam çoktan, köngül guşi telvat, urar Irak'tan. Her yerde sağlığım, iste ol haktan, dua kılıp, haka yalvar azadim. Süleyman neylesin. Can şehrine düştü talan, bu yol can neylesin. Öttü ömrü bi permanlar, ol Süleyman neylesin. Hakkın beren bu derdine, diyin Lukman neylesin. Ötüp baran ömrüme, ağı giryan neylesin. Aşk odundan kül olup men, doğduk suzan neylesin. Sayyat olup girdi pelek, kaydacan, panhan kılay. Kimlere derdimi aydıp, kimlere hemra bolay. Kimler bilen dövüş kılıp, kimlere kılıç salay. Derdimi aşkar kılabilmen, il günümden uyolay. Menin gibi bir avara, pelek zınnan neylesin. Gayvana aşık olup, aşka bile yanarım. Diyerler dövlet murgi, men hicrana gonurum. Leyli yarım bolmasa hem, özüm mecnun sanarım. Günne bir vaqt nal şeylep, aşka meydan ganarım. Menin gibi bir serhoşi, ulu subhan neylesin. Şanına destan düdüp, men aşkının mekanıda, küllü aşık sergerdanlar, ol ataş hayranıda. Menin gibi bir mecnuni, görmez pani eyvanıda. Men gibi bir miskin geda, yoktur Nuh zamanıda. Aşk ataşına gedamen, devleti kân neylesin. Aydadır mağtım oli, ayıp görmen illerim. Göğünüm rayna garaman, yanrayıptır dillerim.
gojoluğun paslı bilen nuna dönmüş billerim, bilbiller yesir kılmış, bağ içinde güllürüm, gerki halas eylemesem, fakir bağvan neylesin? Gammile binay behişte olun hoşşudur. Dünyada hemhana bolan gammile. Ne halka birger, ne ayrı geder. Çındır uş halk içre geder hemmile. Kime şekavattan gurulsa binyat, Alem terbiyeti eyleme davat, her kimin kim derdi olsa mader zat, efsunu kap, aram gelmez emmile. Haysı gul dergâhe halis ben nedir? Söýgüsü yürekde, aşkı can nedir? Her kişi kim hak zikrinden zinnedir, köňlü taýgyr tapmaz, bolsa jemmile. Hak dostu kemelmez, köne jahanlar, lakin jahan içre dostu panhanlar. Dost bolana bu iki iş nişanlar, yürek aşktan dola, dide nemmile. Döwletin guşuny gaçyrma desten, ýagşylyk isteme, aňlamaz mesten. Zınhar el üzmegin, dil bilen dostun, awreýiň arar, alar ümmile. Gerçe dille dost hem bolsa şanыңda, bir it bilip ağaç sakla yanыңda, bir gün bolar allat goýar janыңda, ömrüňde uğraşyp geçseň şum bile. Pragy murdadyr, yıllar yıl çekse, aylar evir salsa, günler gün çekse, alyas abi dökse, hadar el çekse, zinde olmaz, İsa ursa demmile. Şipa ver. Bu çölle rahmeyle garip halıma, alemni yaratkan Subhan şipa ver. Çok izali dertli şirin canıma, ya Mustafa fahr cihan şipa ver. 12 imam bir-birinden serwer, 7 veli yaran olup medettir. Meşhed Garababa, ya şiş peygamber, Hasan Hüseyin Şah Merdan şifa ver. Nuh peygamber nazar eyle bir nefes, ömrümü uykuda geçirdim ebes. Zekeriya peygamber, ya Hızır İlyas, Kovus Kıyas, Musa, İmran şifa ver. İbrahim'in candan ayrılı tabi, Kabe baran hacı tapar sovavi. Gara alem ata, ya Halet Nebi, gözle ata, Baba Selman şifa ver.
Ogul döwletini bermän egesi, ýyzyna bir nişan ýokdur nawasy. Döw periniň ynsyň, jynsyň padşasy, sultan bolan Şah Süleyman şifa ber. Özüň dogry gölle, ya Rabbim Celil, barçanyň rızkyny özüň sen kepil. Ya Davud, ya Cercis, İbrahim Halil, Ebu Bekir, Ömer, Osman, şifa ber. Da deylep tilimden kılnım pıganlar, yaş yerine aktı gözümden ganlar, Harezm yurduna yatan cananlar. İsmim Ahmet, er pelvan, şifa ver. Mevlam yetirmesgenime yurduma, yüzüm düştün arslanma gurduma. Mağtım ulu aydar menin derdime, dünyanın tebibi Lukman şifa ver. Otur, turuşun görüm. Her ýigidin aslyn bileydiseňiz, märekede otur, turuşun görüm. Bire ulan aşna bolay diýseňiz, owal ikraryna duruşun görüm. Uzak ýola gidip geler bolsaňyz, merdanalyk kıljyn çalar bolsaňyz, bir bedew saýlap alar bolsaňyz, syynasyn, sagyrysyn, gerişin görüm. Bir pul düştü, bir uflasın goluna, göğsünü açıp gider gışın yeline. Hırıydar bolsaňyz, gıyda geline, edevin, ikramın, oturuşun görüm. Got şegidin, at yarağı şay bolsa, yetişer her yerde, hayda hay bolsa, öz hatam bolup, yine bay bolsa, çar taraftan mihman gelişin görüm. Bir nicani kıllın, mal bisyari, bir nicani kıllın, bir pulun zari, yağşı yaman, barça adamın bari, novat bile ötüp, barışın görüm. Tanrı bidar eder, zekatsız baydan, zınhar, siz hem kaçın, ol gelen zaydan, merde her iş düştü, görür Hudaydan, namardın hemradan, görüşün görüm. Namart görür, madam ölümden kaçıp, üyüne gelenne, zeherin saçıp, mert yigit ölüme, syynasyn açıp, namardın öýünden gaçışyn görüm. Zalimler unudur, zikri Allah'ını, arzan alıp, gımmat satar gallany, süýtkhor nainsaplar, halal tillany, haram peydasyna berişin görüm. Şeytan melgun hergiz tagat ettirmez, haramdan gaýtartmaz, halal ýutdurmaz, namada uydurmaz, roza tutturmaz, lagnatı şeytanın talaşın görüm.
Göçşegiden işi söhbet saz bolar. Köňli gyş bolmagyn daim ýaz bolar. Ýagşynyň köňlüne kine az bolar. Ýamanyň her günne urşun görün. Gadyrdan gardaşdan uzak daş bolup, gadyrsyz ýat dile garnaş bolup, magtym uly ne sağlara duş bolup, hojanyň seýdin yürüyüşün görün. Beş namaz. Hak Taala buyurgan, ben nesige beş namaz, ben nesinin niyazi, bir günnäki beş namaz. Hak Taala aýtgany, ben nesinin tutgany, her günnäki etgeni, bir günnäki beş namaz. Hak Rasulunyň ammaty kalar sünneti, erenleriň izzaty, bir günnäki beş namaz. Hak Rasulunyň sözleri, la mekana yüzleri, her günnäki sözleri, bir günnäki beş namaz. Namaz kılgan benneler, köprük ötörde alar, rahat dey ötörde alar, bir günnäki beş namaz. Namaz kılsaň edadır, günä kılsaň hatadır. Bilseň uzyn setadır, bir günnäki beş namaz. Erenleriň medeti, köňülleriň kuwaty, iki jahan döwleti, bir günnäki beş namaz. Alimlaryň müňdaşy, akyllaryň ýollaşy, aziz janyň gollaşy, bir günnäki beş namaz. Türkistanyň Ahmeti, towsan ýerde söhbeti, haknyň anar summaty, bir günnäki beş namaz. Kılsın maňa ululuk, Sultan Baba, Aynel mülk, hak gaşyna seviklik, bir günnäki beş namaz. Namaz dana sütün kılsa, iman tapgay halany, namaz sırat köprüsi, bir günnäki beş namaz. Namaz Tanrı permany, kılsa artar imany, almy Kur'an beýany, bir günnäki beş namaz. Magtym beýan kıl namaz, günäleriň bolga ýaz, hak gaşyna müňni ýaz, bir günnäki beş namaz. Keşdir yaranlar. Namaz hon dervişler, döwletli baýlar. Peleğin gerdany, keşdir yaranlar. Minnette okulan, namaz yol almaz. Döwlete dayanman, puştur yaranlar. Sakılsa burunlar, sararsa yüzler, uğrasa doğdoklar, bolmasa sözler, göğörse dırnaklar, ağlarsa gözler, imanla özgesi, hiçtir yaranlar. Aslın bir uçkum, demir nefestir, özüňe bir gözle, işin hevestir. Cesettir menziller, ten bir kapassır,
Candır göde bağlı, kuştur yaranlar. Gapil olma, dünya gelene törler. Munna hoş wagt bolman, bardır beterler. Çekiler kervanlar, yürüyür hatarlar. Bir ayda üzülmür, göçtür yaranlar. Acal yakan tutar, bir gün bağırdar. Giden gaydıp gelmez, uğurdur. Mendiller raktır, yükler ağırdır. İrterak terpenin, giyiştir yaranlar. Kutular sen, hak yolunda can versen, külle olur, bir gariba don versen, saya olur, taşlara nan versen, bir ağaca nan vermek, haştır yaranlar. Bu dünya digenin iki varaktır, yarısı karadır, yarısı aktır. Bir vize düş gördüm, ertiri yoktur. Dünyanın timsali düştür yaranlar. Maltam oluy, boyun koygul bu emre, mala meşgul olup, kalmagıl gümra. 100 yıllık teterik, 5 günlük ömre, akıl eylem, niçi geçtir yaranlar. Gaça başladı. İnni billim zamananın ağzanın. Yamanlar yağşıdan gaça başladı. Gayta bedasıllar asıl zadadan. Pisint etmey töre geçe başladı. Irya bollu köpün okan namazı. Tanrı hiç birinden bolmadı razı. Peygamber ornuna oturun qazi. Para üçün elin aça başladı. Şalarda kalmadı hükmü adalet. Bir pul üçün müfti berer rivayet. Bil bu işler nişanayı kıyamet. Zalimler bitoba öte başladı. Dağıtqaqlar turvan yüzün sarardı. Kim töresini tapıp rengin kızardı. Zalimler mazluma sırtın qavardı. Qamçısından qanlar saça başladı. Müştehit sözüne amal bolmadı. Münafıklar yaradanı bilmedi. Sopular pirinden tağlim almadı. Dünya üçün dinin geçe başladı. Bir para sopular sopu men diyer. Soramay zalimler tağımın iyer. Bizni yaxşı kişi deysinler diyer. Her işikde halka qura başladı. Qarriğa aylanni biz görün yaşlar. Ayağa dolunni biz görün başlar.
bimahal yük bağlap, imdi kardeşler ahiret azmına göçe başladı. Akıl bolun gamdy yüregin ezip, derdinin dermanın soğroglap gezip, zamananın pisat bolunun sızıp, paniden baqiya göçe başladı. Ne asıl beglerin nobatı öttü, gaýta şugul haramiga söz yetti, dünyada kim galyp murada yetti, muhabbet çırağı öçe başladı. Qazy bolun bir jogapda durmady, giýje mehnet tartyp kitap görmedi, şeriat sözüne dogry ýörmedi, nevt üçin imansyz öte başladı. Mağtym oly aýdar barha ýol tany, 5 gün synamagy iýerdi seni. Senden burun ötün cananlar hani, her kim nowatyna öte başladı. Köngül yatmaz hiç. Allah ýady bilen tirik bolan dil, göz yumulmak bilen köngül yatmaz hiç. Köngül bossanyna iman täzegül, bir açylsa durar, solup gitmez hiç. Bar namatdan yegdir saglyk mazasy, bar gullukdan ýagşy hakyň rızasy. Eger dogry gelse ajal kazasy, müň ýalbarmak bilen köngül güýtmez hiç. Jigitler sözüme bir gulak asyň, dünýä dostlugynyň tamasyn kesin. Haýsy ýan köp bolsa, aşkyň, hewesin, ýatsaň tursaň hyýalyňdan gitmez hiç. Adam ogly dünýä geldi bitmäge, görüp dur sen bargu ýeriň ýatmaga, jahd edersen çalyp jahan tutmaga, bu işlere meger aklym yetmez hiç. Ey jahan mülkünde geden serferaz, bir bennemen köp sözleyip bilmen az. Dünya bazarına pelek humarbaz, hiç söy bile insanın utmaz hiç. Aştu bile gerçe tapar tenmada, şirin sözdür can kulağına gelmada. Ca yüzünden hoş nesihat ağmaza, katı daşı deyen soldek ötmez hiç. Mağtym oly yigitlik bir ýaz görner, jany sagamydan söhbet saz görner. Ýagşy günler 100 ýyl geçse az görner, yaman günler az hem bolsa ötmez hiç.
ne bilsin? Üzümüydün, özün bilmedi adamdan, ağlamaz ol, amu, hası ne bilsin? Ne tama var, hamr içen gedemden, bu zahor yağşini, yası ne bilsin? Yamana yağşı söz yokmaz, taşlanar, ağlar erin, ağlaması güçlenir. İt yalın toprağa döksün, hoşlanır. Toprağı, tabağı, tası ne bilsin? Butparaz mün kılsa roza namazı, ona nesip bolmaz. Behiştin yadı, elemi götürse, ebrin ovazı, eşitmez, ker fakir, sesi ne bilsin? Dinle sözüm, ner zarvını ner tanar, har bakan har tanar, mehek zer tanar. Ey yaranlar, er yığdı, er tanar, namartlar yağşini, pisi ne bilsin? Mağtım ulu aydar, sözlerim haktır, emma ki hak sözü ten veren yoktur. Bir gözlü diymese, garadır, aktır, kör fakir kümüşü, misi ne bilsin? Näge yatıp sen? Ey ülkesi avat, mülküne mağrur, mülkün bahası yok, näge yatıp sen? Ey akvalı bidar, devlete mesrur, devlet vefası yok, näge yatıp sen? Şirin can riştesi, tenne osallar, nevsin bir megestir, mal bir asallar, dünya abisiller, ömrün var sallar, ömre ıtıvar yok, näge yatıp sen? Tağıt bir dergahe yoldur baskançak, işin beyle olsa, durma sen ancak. Oğul, kız, mal uzen, sana askınçak, koymazlar gezmege, näge yatıp sen? Pelek sansardaşın, sana atıptır, zemin ajdarhası, payın yutuptur, acal tizorağın, elle tutuptur, binur vottur, biçer, näge yatıp sen? Mağtım ulu, işim, ahı zarıdır, bir mükemmelerin hırıdarıdır. Dünya ahiretin keşti kâridir, tohum saçını ver, näge yatıp sen? Peyanı bolmaz. Geç köngül dünýäden eýleme heves. Panidir hiç kime peyanı bolmaz. Can goşu bilbiller tenin bir kapas, bir gün uçur daim durany bolmaz. Bir neçäni şalyk bile şad edip, Şehriyar diýip älim içre ad edip, ajalyň elinden bir gün dad edip, gitdiler barysy, ýöreni bolmaz.
Insa jynsa şalyk eden Süleyman, Cemşidu isgenler, hany Nowşirwan, hany Hak Habibi, ol fahry jahan, gitti bari, hergiz gumany bolmaz. Galmady darawym, ne şähri ýarym, hany ol gül çehre, simin azarym, hany şasuwarym, zerrin hasarym, hiç biriniň namy, nişany bolmaz. Niçe mursal geçti, niçe min nebi, niçe bale geçti, niçe min savi, hasıl olmay hiç biriniň matlaby, pani içre baqy galany bolmaz. Kimi gani qıldy, kimleri gallaç, ýoksudy baýlara, eýledi mätäç, gelse ajal bady, bolur näalaç, gittisidir ýaşy, ýamany bolmaz. Maly dünýe berip niçe min gany, lagluja wahyrdan bolup meskeni, gitti goýup kasry, köşkü, eýwany, bargandan gaýdyp geleni bolmaz. Dünýäge geleniň bary ýok bolar, gapyladan bilmezlikden allanar, ýygnanyň barysy dünýäde galar, hiç bir adam alyp barany bolmaz. Kamaty sergüdek, näzik bedenler, siwi denehdanlar, gunça dahanlar, gül yüzlü periler, simin zakanlar, älemde şat bolup güleni bolmaz. Yok wepasy dostlar, pani dünýäniň, ölünçäň terk etme, hayru ihsanyň, barandan gelmäge ýokdur imkanyň, anan bu sözleriň ýalany bolmaz. Akyl olur, meýletmesi dünýäge, sydyk ile sığınsa, Qadir Allaha, magtym guly, her suraty zawaga, bakmagyl olaryň payany bolmaz. Özüňden mehnet bilen mal jemeden mäken bay, owwal haýryň bolsa gönür özüňden, ýygyp zekat bermänleriň haly way, taňla garyn dolar tamu közünden. Namut gallyň, ger şeytana yol berseň, şeytan boynun üzdüň, pire gol berseň, ihlas bilen Allah üçin mal berseň, tansız sogap bolup barar ýydyňdan. Ewladyna awır eýli gün üçin, yigit eşret terkin eýler ten üçin, halal haram mal ýygarlar den üçin,
ölseň, kany imdad ogul gyýdyňdan. Niçeler var, hayırsizler şer tapar. Niçeler var, gum dip gar var, zer tapar. Birew vardır, yaman eyler, yer tapar. Birew hayır görmez, beren duzundan. Yigit ölse, hatyn galsa, er tapdy. Ogul gyzelinne malyň yer tapdy. Zekatsız mal, magşar ünü mar tapdy. Irak düşdüm, yaradanyň gözünden. Dirilikde özü berse elinden, habar tutan yaradanyň ýolundan. Hayır tapar, mal bir, eken malından. Ol hem ýaşy, ýad etseler ýyzyndan. Saglygyňda el barmasa bermäge, gıymasalar galanlar kol yermäge, magtym guly aýdar azap görmäge, kıyamat garasy gitmez ýüzüňden. İýernip durupdyr. Gaflat ýassygyna goýupdyr başy. Gapyla adam munça iýernip durupdyr. Ten kapasy içire wagşy jan guşy. Herdem perwaz eýläp urunup durupdyr. Ömrüň ötdi gitdi, kılmadyň perwa. Menziliň meçjid kıl, düşegiň borya. Kılganyň küfürdir, etgeniň eriya. Onu kazaýaýy, gurlup durupdyr. Ýagşylardan bir nesihat alawer. Gitti kerwen, yeke gallyň yelewer. Adam ogly zynhar häzir bolawer. Nevzi şeytan sana sürünüp durupdyr. Elwan tagam ýip, alýaşyl geyip, parahat ýatirsen, gorkuýum goýup, ajal şiiri arlap, penjesin ýaýyp, başyň ucun alyp, gernip durupdyr. Oyun mahtym guly, gaflatda yatma, mala magrur olup, mehnete batma. Ötür dünýä üçin, ömrüňi satma, bu nogsanyň düýbi görnüp durupdyr.